Häzirki wagtda Mara welaýatynyň Bayramaly şäherinden Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine barmak üçin sürüjüler 200 kilometr töwereg ýol sökýär. Aşgabat Türkmenabad aralygyny urlayan täze awtobanyň işe girizilmegi bilen sürüjüler Bayramaly Türkmenabad ýolunyň 310 kilometrçini uzajakdygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň gurulşy dowam edýär. Döwlet medeniýeti ýokary tüýlükli täze awtomobil ýoluny ýurdun transport we transit ulgamyna gadanylan möhüm sebeplik muny mahabatlandyrýar. Aşgabat Türkmenabad aralygyny urlayan täze awtobanyň Mara welaýatynyň çäginden geçýän bölegi ýol ötün etrawynyň üstünden geçýär. Ýöne Aşgabat Türkmenabad aralygyny häzir bar bolan köne awtomagistral Mara şäheriniň hemde Bayramaly şäheriniň üstünden geçýär. Ýol ötüniň etrap merkezi Marynyň welaýat merkezinden 55 kilometr töwereg aradaşlykda ýerleşýär. Şeýlelikde Bayramalydan Türkmenabada ýa-da Bayramalydan Aşgabada gitmekçi bolýan awtomobil ulugy ilki Mara şäherine barmaly, ondan ýol ötün etrawynyň çägine barmaly. Şondan soň täze awtobana çykyp isle Aşgabada, isle Türkmenabada tarap ýola düşmeli. Häzir Bayramalydan Türkmenabada gitsek bolsaň 200 kilometr töweregi ýol geçmeli. Ýöne täze awtoban isi girdilenden soňra Bayramalydan Mara çelini 25 kilometr, Maradan ýol ötüni çelini 35 kilometr, ýol ötünden Türkmenabada çelini 250 kilometr, jemi 310 kilometr ýol geçmeli. Diýip bir sürüj Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sürüjüler häzir 200 kilometr barabar bolan Bayramaly Türkmenabad ýolunyň täze awtobany bilen 110 kilometr töweri uzajakdygyny, munyň öýleri üçin hem wagt hem ýanygyç hemde goşmaça çykdyjy talap etjekdigini aýdýarlar. Üstesine täze awtoban tölegli bolar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýokary tüýlükli ýoluň töleginiň 60 manat töweregine boljakdygynyň çaklanýanyny habar berýär. Şeýlelikden Bayramalydan Türkmenabada tarap ýola çykan sürüji awtoban üçin 60 manat, benzin üçin goşmaça 100 manat töweregine çykdyjy etmeli bolar. Bayramalydan Aşgabada gitjek bolsaň awtoban üçin 60 manat, benzin üçin goşmaça 200 manat çykdyjy etmeli bolar. Bahada 2,13 milliard dollar uzynygy 600 kilometr töwereg bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tüýlükli awtomobil ýolunyň gurulşygyna 2019-njy ýylda girişildi. Türkmen awtobany ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine öňe ýoluň gurulşygy Aşgabat Tejen Mara Mara Türkmenabad bölekleri hökmünde 3 tapgyrda planlaşdyryldy. Awtobanyň Tejen Mara bölegini 2020-nji ýylyň dekabryna çenli, Mara Türkmenabad bölegini bolsa 2023-nji ýylyň dekabryna çenli tamamlamak gözeňine tutulupdy. Aşgabat Tejen awtobanynyň gurulşygy 2021-nji ýylyň oktýabryna tamamlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda täze awtobanyň Mara welaýatynyň Berkirarlyk şäherçesinden geçýän bölegini köprüniň gurulýanyny habar berýärler. Häzirki wagtda Bayramaly bilen Türkmenabad arada köne awtomagistraldan peýdalanýan sürüjüler täze awtobanyň işe girdilmegi bilen köne ýoluň ýapylmagyndan howat edýärler.